Salam meni hormatly adamlara. Garaşsyz bakyp etirap yurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrgan Watan habarlar gepleşimize başlaýas. Şoň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýürütýän wekili Hanym Terih Hakalany kabul etdi. Mihmany wagt tap kabul eden üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, hormatly prezidentimize Ýewropa Birleşiginiň ýol başçylarynyň mehirli salam getirdi we pursatdan peýdaranyp, hormatly prezidentimizi Türkmenistanyň prezidenti wezipesine saýlanmak bilen gutlady. Hormatly prezidentimiz Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýürütýän wekilini mehmansyör türkmen topragyna görýänligine şadlygyny aýdyp, hoşnýetli gutlagylar üçin oňa minnetdarlyk bildirdi. Hemde Ýewropa Birleşiginiň ýol başçy düzümine özüniň iň gowy arzuwlaryny aýtdy. Döwlet başlarymyzy Ýewropa Birleşigi bilen ýödary peýdary gatnaşyklaryň ösdürmeginiň, ýurdumyzyň ähli gyzyklanmalarynyň beýikligine, halkara hyzmatdaşlarynyň giňildirmegine gönükdirilen daşar siýasat strategiýasynyň möhüm ugurlarynyň biridigini bellädi. Hemde bu saparyň Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda gatnaşyklaryň mundan meýlekde berkidilmegine, netijeli hyzmatdaşlaryň ösdürmegine kuwatly itergi berjekdigini anan bildirdi. Duşun başyna söhbetdeşler netijeli gatnaşyklaryň iýlikderli ösdürmegine uly gyzyklanma bildirýänliklerini bellediler. Taraplaryň gatnaşyklaryň täze netijeli gurallaryny hemde ugurlaryny gözlemäge, şeýle hem ony syýasy, ykdysady, insanperwer we ekologiýa ugurlary boýunça iýlikderli ösdürmäge bolan gyzyklanmalar beýan edildi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyndaky gyzyklanma bildirilýän köp ugurly hyzmatdaşlygyň sazyşly ösüşe eýe bolýanyny hemde soňky ýyllarda onuň okgunly we netijeli ösdürilýänini kanagatlanma bilen belledi. We Türkmenistanda 2019-njy ýylda Ýewropa Birleşiginiň resmi wekilhanasynyň açylmagy bilen ýödary gatnaşyklaryň sazyşly ösýänligini hemde onuň täze mazmun bilen üstüniň getirilýänini aýtdy. Häzirki döwürde Ýewropa Birleşigi bilen iki taraplaryň gatnaşyklar hereket edýän ugurlaryň, hususan Ýewropa Birleşigi Türkmenistan Birlikdäki komitetiň parlamentary gatnaşyklaryň, adam hukuklary dialogunyň, daşar siýasat idaralarynyň arasyndaky işiň, duşuklaryň we hyzmatdaşlygyň beýlik ugurlarynyň çäklerine netijeli ösdürilýär. Mundan başga da Türkmenistan we Ýewropa Birleşigi sebitara derejesinde, şol sanna Ýewropa Birleşigi Merkezi Aziýa dialogunyň çäklerine netijeli hyzmatdaşlyk edýärler. Türkmenistan'da kanunçylyk, bilimiň derejesini ýokalandyrmak, maglumat kommunikasiýa tehnologiýalaryny, owa we suwgaçylygyny ösdürmek, daşkur şow goramak, howanyň üýtgemegi boýunça halkara konwensiýalaryň durmuşa geçirilmegi hemde beýlik ugurlardaky taslamalar üstünlikli amala aşyrylan taslamalaryň hataryny görkezildi. Umumy pikire görä, medeni we insanperwer gatnaşyklaryny iýişleşdirmegiň Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda hyzmatdaşlygy mundan meýlekde dowam etmegiň möhüm ugurlarydyr. Büyük gatnaşyklaryň öýdara düşünmek we uzak meýlekden gyzyklanmalara laýyk gelýän esasda mundan meýlekde birlikde işlemek üçin möhüm binýat bolup durýanyny bellenildi. Hormatly prezidentimiz Türkmenistanda Ýewropa Birleşigi bilen öýdara gatnaşyklaryň derejesine ýokary baha berilýänligini ýene-de bir ýola bellep, taraplaryň netijeli gatnaşyklaryň mundan meýlekde berkidilmegine we ösdürmegine bolan gyzyklanmalaryna kanagatlanma bildirdi. Duşukdan soň mehman habarçamyda şeýle gurulma berdi. Meniň hormatly jenap prezident bilen ilkinji duşuşygym ören netijeli boldy. Biz Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyndaky hyzmatdaşlyk meselelerini iki taraplaryň we sebitleýän gatnaşyklaryň meýilnamalaryny ara alyp maslahatlaşdyk. Şeýle-de hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmegiň köp sanly meseleler boýunça pikir alışdyk. Şu ýerde bir zat aýratyn bellemek isleýän, olam iki taraplaryň gatnaşyklary ösdürmegiň ägir dolu geljegi bar. Şunu ykdysady, insanperwer, syýasy hemem ekologiýa ugry boýunça iki taraplaryň we sebit derejesindäki gatnaşyklary ösdürmegiň mümkinçilikleriniň bardygyny aýratyn bellemeli. Energetika, bilim şeýle-de howaň üýtgemegi bilen baglanşykly ugurlar, syýasy durnuklylyk we ykdysady ösüş bilen baglanşykly meseleler hyzmatdaşlygyň möhüm ugurlarynyň hataryna görkezildi. Ýewropa Birleşigi öz tarapymdan ýola goýulýan gatnaşyklaryň hemme taraplaryň esasy ösdürilmegine ýakynan ýardam berýär. Bu bolsa hyzmatdaşlygyň bolşýaly, beýleki ugurlaryň oňy ýagdaýda ösdürilmegine aýratyn ähmiýetlidir. Öz tarapymdan ýola goýulan gatnaşyklaryň işleňleşdirilmegi ugruna zerur tagalalanmy etjekdigime inanyrýan. Sag bolun. Soňra hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Gazakystan Respublikasynyň Türkmenistanda täze bellenen adatdan daşary dowlat täýärlejisi Askar Tajbayew kabul etdi. Ol dowlat başlarymyza inanç hatyny gowşurdy. Gazakystan Respublikasynyň Türkmenistanda täze bellenilen adatdan daşar we dowluk täýärlejisi wagt tap kabul eden üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, hormatly prezidentimize Gazakystan Respublikasynyň prezidentiniň mehirli salam getirdi.
Dozukly döwletiň başlygy netijeli türkmen gada gatnaşyklaryny işleňleşdirmäge taýýardygyny tasdiklady we pursatdan peýdaranyp hormat prezidentimize ýokary döwlet wezipesindäki giňerimli işine uly üstünlikleri tüýsürekden arzu etdi. Hormat prezidentimize mehirli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Gazaqstan Respublikasynyň prezidentine we halkyna iň gowy arzularyny beýan edip, diplomati jogapkärlik wezipe bellenmegini gutlady. Hemde köpügürli döwletara hyzmatdaşlygy mundan meýlekde puturlandyrmakda üstünlikleri arzu etdi. Döwlet başlarymyz öňden gelýän hoşnýetli goňşuluk gatnaşyklaryna dayanýan hemde ýöwdara düşünmek we anançmak görelgelerine esaslanýan türkmen gada hyzmatdaşlygynyň üstünlikli ösürilip, täze anyk many mazmuny iyi bolýanlygyny kanatdan bilen bellädi. Duşun barşynda hormat prezidentimiz we dowluk tiýarly wekil ýöwdara hormat goýmak we gollamak görelgeleri esasynda gurulýan hemde ýagy tuly kuwaty eýe bolan döwletara gatnaşyklarynyň geljegi barada pikir açdylar. Şeýle hem geçen ýylda Gazaqstan Respublikasynyň prezidentiniň ýurdumyzda bolan döwlet sapar mahalyna we iki ýurdun liderleriniň Merkezi Aziýanyň döwlet başdanlarynyň 3-nji konsultativ duşuryň çäklerine gadandan alaşyklary ýerine ýetirmek bilen baglanyşly meseleleri garaldy. Şoňa bilen baglykda ýurtlarymyzyň möhüm strategik hyzmatdaşlary bolup durýany bellenildi. İki tarap bilen gatnaşyklaryň ygtybarly, gadyraşdyrjy hukuk bünyady hemde ykdysady, alym teýen kömegini hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki hökümetara türkmen gadak toparynyň işi munyň aýdyň tutnamasydyr. Bu bolsa daşary ykdysady gatnaşyklaryň işleňleşdirmegine ýardam berýär. Döwlet başçylary we diplomat ýurtlarymyzyň öýdary anançmak arkaly hyzmatdaşlyk ýoluny berk eýirýänliklerini kanatdan bilen belläp, diýip bolan hyzmatdaşlygy puturlandyrmaga hemde täze bilelikdäki taslamalaryň durmuşa geçirilmegine hemme taraplaryň taýýardyklaryny beýan etdiler. Munyň öýdi bolsa dostlukly halklaryň hassa ýakynlaşmagyna ýardam eder. Halkara siýasatynyň möhüm meseleleri boýunça çemeleşmeleriň we garaýşlaryň ýakynlygynyň dürli derejede türkmen gada gatnaşyklaryny işleňleşdirmek üçin amatly şertleri dürediýänligi bellenildi. Meýerim bolşýaly biziň döwletlerimizde iki taraplaryň we köp taraplaryň esasy üstünlikli hyzmatdaşlygy diýerler. Awraýly halkara düzümleriniň çäklerini birek-birege gollap bermäge bilen gyzyklanmalar munyň aýdyň beýanydyr. Duşun ahyrynda hormat prezidentimize diplomata iki ýurdun arasyndaky dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň berkitilme ugruna alyp barýan işlerine üstünlikleri arzu etdi. Gazaqstan Respublikasynyň Türkmenistanyňky adatdan jaşar we dowluk tiýarly elçisi, din hukuklyk, ýöwdary hormat goýmak görelgeleri esasynda gurulýan hoşnýetli goňşuluk gatnaşyklaryny ýigderli ösürmek ugruna ähli wirur tagallalaryny we toplan tejribesini gaýgyrmajakdygyny ananardy. Duşukdan soň elçi habarçymyza şeýle gurun berdi. Bugün onuň ary hedireti Türkmenistanyň hormatly prezidentine ananç gatyna gowşurmak hormatynyň miýesser edenligine üren şatdygymy bellemek isleýän. Biz hormatly prezident bilen Gazaqstanyň we Türkmenistanyň arasyndaky iki taraplaryň gatnaşyklaryň ýagdaýyny ara alyp maslahatlaşdyk. Gazak hemde türkmen halklarynyň köp asyrlaryň dowamyna goňşy bolup ýaşaýanlyklaryny, olaryň amomy däýepleriniň we ruhy gymmatlyklarynyň bardygyny bellemeli. Gazaqstan we Türkmenistan doňluk ýurtlar bolmak bilen hemişe birek-birege ýöwdary gollap berýärler. Garaşsyzlyk döwrüniň ilkinji günlerinden başlap biziň ýurtlarymyz birek-birege anançmak we din hukukluk esasynda hyzmatdaşlygy ýola goýdy. 2017-nji ýylda strategik hyzmatdaşlyk hakyndaky şertnama gol çeklenden soň Gazaqstan bilen Türkmenistanyň arasynda gatnaşyklar hil taýdan täze dereje çykdy. İki taraplaryň siýasy gatnaşyklar işçiň ösürilýär. Ýokary derejedäki wekiliyetleriň taparlary iýligderli gurulýar. 2021-nji ýylyň awgust aýynda Gazaqstan Respublikasynyň prezidenti Türkmenistanyň prezidentiniň çakylygy boýunça awada milli teýagatçylyk dowlagyna geldi we şol ýerde Merkezi Aziýanyň döwlet başdanlarynyň nowatdaky konsultativ duşugyna gatnaşdy. 2021-nji ýylyň oktyabr aýynda bolsa Gazaqstan Respublikasynyň prezidentiniň Türkmenistana döwlet sapary guruldy. Saparyň jemleri boýunça resmi namlaryň toplumyna gol çekildi. Munyň öýdi iki ýurdun gatnaşyklarynyň ýokary dereje eýe bolýanyny görkezdi. Şeýle hem Ansanperor ulgamda hyzmatdaşlyk iýligderli ösürilýär. Menim öz gedegimde Gazaqstan bilen Türkmenistanyň arasyndaky hoşnýetli goňşuluk gatnaşyklarynyň mundan meýlekde ösürilmegi ugruna ähli tagallalarmy gaýgyrmajakdygymy anandyrýan. Sag bolun. Ne bolsa hormatly prezidentimizin adyna gelen hat bilen tanşedýäs onu şeýle diýilýär. Onuň alhizreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow siziň alhizretiňiz Gazaqstan Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasyndaky dostluk gatnaşyklary ösürmek, halklarymyzyň arasyndaky hyzmatdaşlygy puwtulandyrmak siýasatynyň ugralyp, men Askar Tajbayew Gazaqstan Respublikasynyň Türkmenistanyň adatdan daşary dowluk tiýarly elçisi wezipesine bellemek baradaky çözgüdi kabul etdim. Siziň alhizretiňizden onu mehirli
kabul etmegdi we meniň adymdan hemim Gazagystan Respublikasynyň hökümetiniň adyndan size aýtjak zatlaryny inanmaňyzy haýyş edýän Kasym-Jomart Tokayew, Gazagystan Respublikasynyň prezidenti. Häzir bolsa hormatly prezidentimiziň adyna gelen gutluglary bilen tanış edýäs. Onuň Al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow siziň Al-Hedratiňizi we türkmen halkyny adamlaryň öz tebigatyna dolanyp gelmeginiň Ramazan aýyna kalplaryny nurdan dolduryp beýik bir baryň öňüne ruhy taýdan päklenenleriň bayramy bolan mukaddes Oraza bayramy bilen tüýsürekden we uly şadlyk bilen gutlaýan. Bilelikdäki tagyllaryň netijesinde musulman ümmetyniň arasyndaky raýdaşlygyň we dostlugyň putolandyryljakdygyny we tutuş dünýäde gapmagarçylyklaryň aradan aýrylyp parahatçylygyň we howpsuzlygyň dawralanmagynyň şaýady boljakdygyny umyt edýän. Beýik bir bardan siziň Al-Hedratiňizde berkjan saglyk we üstünlikleri Türkmenistan halkyny bolsa bagtyarlyk we awadançylyk etjilmegini dileg edýän Seýed Ibrahim Raisi, İran Islam Respublikasynyň prezidenti. Boğultoda şeýle diýilýär, onuň Al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow. Siziň Al-Hedratiňiz gaderli doganym, Aljeryň hökümetiniň we halkynyň adyndan we hut öz adymdan siziň Al-Hedratiňize mukaddes Oraza bayramy münasibetli mähirli gutluglary we eň gowy arzuwlary iýermäge şatdyryn. Gudraty güýçli Allah Tagaladan bize we ähli musulman ümmetine özara düşünşmegi, parahatçylyk we durnuklugy dileg edýän. Pursatdan peýdalanyp iki doganlyk halklaryň bähfidine ýurtlarymyzyň arasynaky gatnaşyklary putolandyrmakda siziň Al-Hedratiňiz bilen hyzmatdaşlyga taýýardygymy ýene däwirgedek nykdamaklaýan. Size berkjan saglyk we bagtyarlyk Türkmenistanyň doganlyk halkyny bolsa mundan beýlegim ösüş we awadançylyk arzuw edýän. Siziň Al-Hedratiňiz gaderli doganym, size belen sarpa goýanyň maradaky inandyrmalary kabul ediň. Abdülmejid Tebboune, Aljer Halk Demokratik Respublikasynyň prezidenti. Boğultoda şeýle diýilýär, onuň Al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow siziň Al-Hedratiňize mukaddes Oraza bayramy münasibetli tüýsürekden gutluglary iýermäge şatdyryn. Siziň Al-Hedratiňize bagyt we rowaşlyk, dostlukly halkyňyza we ähli musulman ümmetine bolsa awadançylyk we bolçulyk arzuw edýän Haýsam bin Tarek Omanyň sultany. Şogun Türkmenistanyň Milli Geşiň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň Türkmenistana iş tapary bilen gelen Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýürütme wekili Hanym Terih Hakala bilen duşu geçirli. Duşuň barşynda parlamentara gatnaşyklar geňeltmeň geljeki ugurlar aralyp maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň Türkmenistana iş tapary bilen gelen Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýürütme wekili bilen bolan duşunyň barşynda töhfetdeşler häzirki zaman şertlerine parlamentary hyzmatdaşlaryň netijeli gatnaşyklary ötürmegiň, ýurtlaryň hem halklaryň arasynda dostluk we özara düşünmek gatnaşyklaryny putolandyrmagyň möhüm gurallarynyň biri bolup hyzmat edýänini bellädiler. Türkmenistan Ýewropa Birleşigi hem de oňa agda ýurtlar bilen dostlukly we netijeli gatnaşyklary uly ähmiýet berýär. Bu ýurtlar bilen hyzmatdaşlyk täze gurlary öz için almak bilen barha giňildirýär we putolandyrylýar. Gahryman arkadaşymyz biz iki tarap bilen gatnaşyklaryň gazanlanan sepgidine ýokary baha berýär. Hem de oňa uluk meşguliyetlerini gatnaşyklary ötürmegiň esasy hökümine garaýar diýip bellädi. Duşuň başynda hereket edýän hyzmatdaşlyk gurallarynyň Hyzgysanyna Ýewropa Birleşigi Türkmenistan Birlikdäki komitetiň çäklerini parlamentary gatnaşyklaryny işleňleşdirmäge özara gyzyklanma bildirildi. Taraplar soňky ýyllarda Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda gazanlanan alalyşyklary kanunçylyk taýdan üpsün etmek boýunça geçirilen giňerimli işleriň möhümdigini belläp, kanunçylyk ulgamyny özara tejribeler açmak, ýola goýulan oňun hyzmatdaşlygyndan meýlekde ösdürmek maksady bilen iki taraplaryň parlamentary duşuklary hem-de geňeşmeleri ýygyderli geçirmek baradaky pikir beýan etdiler. Gahryman arkadaşymyz açyk gaplar tiýadatyna agrarly ýurdumyzyň Ýewropa Birleşigi hem-de Birleşige agda ýurtlaryň arasynda hyzmatdaşlygyň hasy giňeldirmegine aýratyn möhüm ähmiýet berýänini belläp, Aşgabatda geçirilen duşuklaryň diýip bolan hyzmatdaşlygy täze iterik hem-de many mazmun berjekdigine anan bildirdi. Şeýlegem Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça ýürütme wekiliniň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy Mehmedow bilen hem duşy geçirildi. Duşuň başynda taraplar Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda gatnaşyklaryň okunly ötürilmegine, onuň özara bähfitleri alaýyk gelýän hil taýdan täze derejä çykalmagyna düýpli ýardym berýän parlamentary gatnaşyklarynyň mundan meýlekde ötürilmeginiň derurdugyny ýene däwirgedek bellädiler.
Şogun Sanlı Ulgu Marqaly Milli Gençlik Meclisiniň nowatdaky 6-njy çağrışynyň 18-nji maslahat geçirildi. Onu hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlaryny hemem ýurdumyzyň kanunçylyk, hukuk benýadyny döwraplaşdyrmak boýunça toplumlaryň maksatnamalaryna laýyklykda işlem taýýarlanan kanunlaryň taslamalarynyň birnäçesine gararly we kabul edildi. Meclise birnäçe ministerlikleriň we puwdaklaryň dolanýan edaralarynyň hem-de köpçülikleriň habar berişleri işlerleriniň wekilleri çağırly. Deputatlar gün tertibine laýyklykda Türkmenistanyň administrativ hukuk bodanmalar hakynda kodeksine goşmaşylar we üýtgetmeler gizmek hakynda, Türkmenistanyň raýat iş ýörediş kodeksine üýtgetmeler we goşmaşylar gizmek hakynda, ýol hereketiniň hukuklygy hakynda, Türkmenistanyň kanunyna goşmaşa gizmek hakynda, Türkmenistanyň jenaýat iş ýörediş kodeksine goşmaşylar we üýtgetmeler gizmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna üýtgetmeler we goşmaşa gizmek hakynda, gümrük gulluk hakynda, Türkmenistanyň kanunyna üýtgetme gizmek hakynda hem-de ösümlükleriň karantini hakynda, Türkmenistanyň kanunyna üýtgetmeler we goşmaşylar gizmek hakynda Türkmenistanyň kanunlarynyň taslamalaryny garadylar. Bu kanunlaryň kämilleşdirilmegine ýurdumynyň konstitusiýasyna laýyklykda amala asyrylýan hem-de berkara döwletiň täze iýamynyň galkynşy Türkmenistan 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmeň milli maksatnamasyny üstünlikli durmuşa geçirmäge, uğurdaş ulgamlaryň işiniň kämilleşdirilmegi üçin hukuk mümkinçiliklerini giňeltmäge gönükdirlenligi bellenildi. Şykşy edenler bu kanunçylyk resmi namalarynyň kabul edilmegini ýurdumynyň raýatlarynyň hukuklaryny, azatlyklaryny hem-de kanuny berkiwetlerini üpçün etmek hem-de sany ulgamyň hukuk esaslarynyň üpçün edilmegi üçin uly ähmiýete eýedigini bellediler. Ýol hereketiniň howpsuzlygy hakynda Türkmenistanyň kanunyna goşmaşa girmek hakynda Türkmenistanyň kanunyny taslamasy boýunça çykyşlarda oň degişli ministerlikleriň hem-de puwdaklaryň dolanýan edaralarynyň işçiň gatnaşmagynda işlenip taýýarlananlygy, ýol hereketiniň howpsuzlygyny, ýol hereketiniň düzgünlerini üpçün etmek boýunça işi giňeltmek babatda wajipligi bellenildi. Ösümlükleriň karantini hakynda Türkmenistanyň kanunyna üýtgetmeler we goşmaşylar gizmek hakynda Türkmenistanyň kanunyny taslamasy aral maslahatlaşanyna deputatlar oň kabul edilmeginiň ata watanymyzyň täsin tebigatynyň köpügüşündigini hem-de gözelligini aýyry saklamaga ýardam edýän taslamalary durmuşa geçirmäge gönükdirlendigini bellediler. Munyň özi mehriban tebigatymyzyň baýlyklarynyň rejeli peýdalanmagyny üpçün edýär. Bu kanunyň taslamasy halkara hukugynyň umumy karar edilen kadrlaryna laýyklykda degişli kanunçylygy kämilleşdirmek maksadyna işlem taýýarlandy. Milli Gençlik Meclisiniň 6-njy çağrylşynyň nowatdaky maslahatynyň garamagyna giýilen kanunlaryň taslamalary bir agzdan gollanylýar hem-de kabul edildi. Maslahatyň ahyrynda deputatlar bu hukuk namalarynyň garaşsyz kemişeli bir tarap Türkmenistanyň hereket edýän kanun çykarjylyk ulgamynyň üstüne ýetirip, hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň başdanlygyna giň gelinli durmuş ykdysady hem-de demokratik özgertmeleri mundan meýlekde üstünlikli amala asyrmak üçin zerer bolan oňyn şertleri üpçün etjekdigini anamellediler. Şol özgertmeler bolsa döwletimiziň durmuşynyň dörli ugurlaryna okkuny ösüş üpçün etmäge gönükdirlenler. Hormatly prezidentimiziň 3-nji maýda Sanly Ulgu Marqaly geçiren iş maslahatyna öňde goýan jogapkärlik wezipelerini ýerine ýetirmeň ýollary barada ýurdumyzyň ahly Balkan, Daşwy, Lebap, Mary vilayatläriniň häkimliklerine bolan maslahatlarda geňişlerini gürňedildi. Hemem wezipeler kesitlenildi. Bu wezipeleň üstünlikli berja edilmegi halkyň arkadaňly zamanasy ýylyny göz tutulýan jogapkärlik işleň durmuşa geçilmegini öpçün eder. Vilayet häkimliklerine bolan maslahatlarda milli maksatnamalaryň ýerine ýetirilşi, ilatyň durmuş derejesini ýokarlandyrmak boýunça öňde durýan wezipeler, odal berilen tapşyryklaryň berja edilşi, gowuşa ekişini ýokary derejede geçirmek, göwürş gadanlanan ýerlerde hatarara bejergisini hem-de ösüş suwuny tutmak işlerini ýokary hil derejesinde ýola goýmak, aýkinlere iýdek etmek, mineral dökünler bilen iýmitlendirmek, o senagat toplumunda häzirki döwrüň wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirilmegini üpçün etmek boýunça alınıp barýan işler dogrusunda giňişleýin gurrun Oğuculuk işlerinin gurulşunu, ekrançylyk meýdanlarynyň we oğuculuk tehnikalarynyň ulanşyny aýratyn seljerme berildi. Bu işleri öz wagtynda ýerine ýetirmeň, güýlük buğdaýy, agrotehnik kadrlara laýyklykda iýdek etmeň, göýök bakça ekinleriniň, ýer almanyň we sowanyň bol hasylyny kemale getirmeň wezipeleri maslahatlarda giňden ara alyp maslahatlaşyldy. Bu işler halkyň arkadaşly zamanasy ýylynyň üstünlikleri beslenmegini üpçün eder. Ýer eýelerini ýokary hili tohumlar we ýeterlik mukdarda dökünler bilen üpçün etmek meselelerine de aýratyn üns berildi. Bu bolsa ýerleriň hasylygyny ýokarlandyrmaga şertleridir diýilip çykyşlarda aýdyldy. Haşalotlary, dürli keselleri we ziýankeşlere garşy görüş çäreleriniň talaba laýyk gurulmagynyň zerurlygy bellenildi.
ýer eýeleriniň ygtybarly hyzmatdaşlary bolan kärhanalarda işleri häzirki döwrüň talaplarynyň derejesinde guramagyň ähmiýetini üns çekildi. Munyň özi bolsa hasyl kemale getirmeň esas şertleriniň biridir. Welaýatlaryň toprak howa şertlerine laýyklykda ekrançylygy ylmy taýdan ýoly goýmaň ähmiýetine de uly üns berildi. Şunda işler milli tejribeler ulanmak bilen utgaşdyrylmalylar. Suwaruş akabalarynyň ýagdaýy hemde beý ulgamlarda durmuşa geçirilmeli işler dogrusunda da has giňişleýin gurrun edildi. Bu bolsa hasyllygy ýokurlandyrmaga ýardam berer. İşleriň äklisini toplumlaryň amal aşdyrmaga da aýratyn üns çekildi. Galla orju kombaynlary, ýygnalan hasyly daşaýan awtolary, kabul ediş ammarlaryny orok mewsümine taýýarlamagyň jogapkärlik wedipeleri hakynda da maslahatlarda anyk gurrunlar edildi. Maslahatlarda ýüpek gurçuklaryny iýdetmek mewsümini ýokary guramaçylyk derejesinde geçirmeň, bu wagtdaky işleri ýörüte gödäwçilikde taklamaň wedipeleri hakynda da aýdyldy. Bu işleri milli daýhançylyk ýörelgelerini ulanmak bilen ylmy satda toplumlaryň durmuşa geçirmeň zerurdygy bellenildi. Munyň özi owa senagat toplumundaky özgertmeleriň rowaşlanmagyna itergi berer. Maslahatlarda ýurdumyzyň welaýatlaryna alınıp barýan guruşyklar, hususan da ýolları awatlamak, ýaşaýyş saýlaryny öz wagtynda ulanmaga tawşyrmak babatynda da gurrun edildi. Munyň özi hemişelik talapdyr. Öňde durýan ähli wezipeleriň berja edilmeň zerurdygy nyktalyp bellenildi. Ýurdumyzyň ähli welaýatlaryny halkyň arkadaky zamanasy ýylynda durmuş yksadydan östürmeň wezipeleri ýerine ýetirilmäge degişlidir. Bu bolsa arkadaky serdarymyzyň başçylygynda täze sepkitlere tarap ynamly gitmeň möhüm şertidir. Gahrman arkadaşymyz Gurban Gulberdim Hoýmedowyň ömrümiň manysy atly täze kitanyň tanışdyryş däwrelerini geçirilmek dowam edýär. Şu gün şeýle däwreler ýurdumyzyň ylym, bilim, saglyk goruş, sport, ýaşlar we jemgyýetçilik toplumynyň şeýle-de Balkan welaýat häkiminiň guramagyna geçerildi. Alam bilim, saglyk goruş, sport, ýaşlar we jemgyýetçilik toplumynyň guramagyny magtmuladynaky Türkmen Döwlet Üniversitetinde geçirilen tanışdyryş däwresinde turup başdan Gahrman arkadaşymyzyň ömrümiň manysy atly täze kitabyny ýazyp guturup halkymyza nowatdaky eserini sowgat edeni üçin tüýsürekden hoşallyk bildirilip, millilizmimiň janynyň hemişe sag, ömrüniň uzak galamynyň mundan beýlegem ýeti, eserleriniň höwrüniň hasam köp bolmagy arzu edildi. Natalşýaly kitaba aýrat sarpa goýan we bu gurda eklimide göreli bolýan Gahrman arkadaşymyzyň ulukmançylyk, saglyk, sagdyn durmuş, siýasat, ykdysadyýet, medeniýet, sunugat, diplomatiýa, taryh bilen bagly başga da köp sanly kitaplary bar. Olaň eklisi türkmen halkynyň ruhy baýlygyna urildi. Ömrümiň manysy atly bu kitabam her bir türkmen üçin möhüm gollanma bolar. Sebebi arkadaşymyz bu kitapda türkmeniň beýikligi barada, beýik gazananlary barada, şuny we geljegi barada gurrun edýär. Mehriban arkadaşymyz Gurban Gulberdim Hoýmedow pederlerimiziň gadymyetden gelýän asly ruh gymmatlyklaryna sarpa goýmak bilen biziň günlerimizde çenli ýetip gelen çeşmeleri we maglumatlary jikmejik öwrenip, olary täze eserine jemläpdir we ulgamlaşdyrypdyr. Bu eser ýazylyp başlanan purtodundan dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan uly gyzyklanma döretdi. Sebebi türkmen halkynyň milli häsiýetine we dünýä garaşyna beýany tapýan ýokary insanperwer we umumy adamzat ýörelgeleri dünýäniň köp halklaryna ruhy golluk tapýar. Halkyň arkadaky zamanasy şygary bilen geçýän ýyllar neşir edilen bu eser garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň ýeten belen sepkitleri, döwletimiziň taryhynaky ähmiýetli wakalary, hemem ömrüni ata watanymyza we mehriban halkymyza gulluk etmäge bagşadan millilizmimiziň durmuş ýolunyň esasy tapgyrlary barada maglumatlary özüne jemleýär. Çykyş edenler bular barada aýtmak bilen Gahrman arkadaşymyzyň zekinden dören bu kitapda esasy ahlak kadrlarynyň we ýörelgileriniň beýan edilýändigine özü çekip, olaň häzirki döwürde möhüm bolmagy pederlerimiziň däpleriň we ahlak kadrlarynyň dowam bolýanynyň suwtnamasy bolup durýanyny nyktadylar. Tanışdyryş däwresi bilen ugurduş kitap ýokary okuw mekdeplerine, ylym, bilim, taslama bäsleşiklerine we sport ýarşlaryna gazanan üstünlikleriniň dürli taslamalaryň we milli amaly haşam sunugatynyň gymmatlyklarynyň sergisi guruldy. Şeýle-de ýokary okuw mekdebiniň tariflerini ýerine ýetirmegine Gahrman arkadaşymyzyň ömrümiň manysy kitabynyň sahnalaşdyrylan gadymyety nazar atly edeb saz kompozisiýa, aýdym saz we dutarçylar toparlarynyň Gahrman arkadaşymyzy, arkadaşly serdarymyzy, garaşsyz watanymyzy, halkyň arkadaşly zamanasy ýylyny, milli gymmatlyklarymy wasp edýän aýdymlar, taslar dawara öz boşly öwüşgün berdi.
Balqın vilayet häkimleriniň vilayetin jemgyýetçilik guramalarynın guramagyna Gahrman Arkadamyzyň ömrümiň manysy atly täze kitabynyň tanışdyryş dawarasy aýratyn täsirli we ýaty galçy bolup, onu çykyş edenler halkyň arkadaly zamanysy ýylynda okuwçylara gowşany bu täze eseriň ýaş nesilleri watançylyk ruhyny terbiýelemekdäki ähmiýetini aýratyn nykta geçdiler. Şöhratly taryhy asylyň jümüşinden göz başalyan türkmen halky kitaby hemýeşe uly sarpy goýup ony iň belent derejelere rowa görüpdir. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne hemmeler üçin gymmatly sowgat bolan kitap many mazmun taýdan dünýä ünlüleri derejesine göterilip, ola jemgyýetçilik garaýşyny kemilleşdirmekde aýratyn ähmiýete eýe bolar. Türkmen halkyny bagtyarlyk döwrüne ýetiren Gahrman Arkadamyzyň täze eseri watana, ene topraga söýgü mertebäni ýene bir gezek artdyryp, tanışdyryş dawrasyna şeýle mazmunlaky joşguny çykyşlaryň ençemesi diňlenilip, çykyş edenler halkymyzyň taryhyny, medeniýetini depde sorunu goýan çoňur sarpasy üçin hormatly prezidentimize tüýsürekden çykýan alkyş sözlerini boýsunç bilen dagtap, Gahrman Arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, beýik ýaşarynyň madam ruwaç bolmagyny arzu etdiler. Tanışdyryş dawrasyna Balqan vilayetiniň medeniýet we sungudy satlarynyň giň öwrümli aýdym saatly çykyşlaryna uly orun berilip, zehini aýdymçylyň, ýaş ýerine ýetirjilen, tans hemde dörejilik toparlarynyň taýýarlan çykyşlaryna halkyň arkadaly zamanysy ýylynda arkadaly serdarymyzyň ýol başlygynda amala aşyrylýan tutumly işler we döwletli döwranly diýarmyz. Şeýle-de berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň üstünlikleri joşgundy wasf edilip, dawarlara gatnaşanlar halkymyz hakynda edýän ýergensiz aladalary, döredýän döwre we şert mümkinçilikler üçin arkadaly serdarymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Lewap vilayet baş bilim hem medeniýet müdürlükleriniň bilelikde guramagyna Seyit Nazar Seýdadyň Döwlet Satly drama teatryna garaşsylyň merjen däneleri bäsleşiginiň Lewap vilayet tapgyry geçirildi. Bäsleşige deslapky etrap şäher tapgyrlaryny ýeňçi bolan 6-dan 14 ýaşaçyny zekinli oglan gyzlaň jemi 200-den gowragyny özüni jemleýän dörejilik toparlarynyň 18-si gatnaşdyp, aýdym sazy howesek okuwçylaryň aýdan şirin owazly aýdymlaryny watan mukaddesligi, bagtyar çağalyk, türkmen tebigaty, eşretli durmuşymyz, gözel Aşgabatymyz, ýurtymyzyň garaşsyzlyk ýyllaryna ýetilen belent sepgitler, hormatly prezidentimiziň ruwaç işleri belent heňlerde tariflenip, garaşsylyň merjen däneleri 2025-nyň vilayet tapgyryna ýanglanan mahmal owazly aýdymlar dar ýerine ýetirilen joşguny çykyşlar, çağa kalplarynyň arkadaly serdarymyzyň bagtyar körpe nesiller hakynda edýän aladalaryna hoşallyk, eşeretli zamanamyza boýsunç bolup ýüze çykdy. Ýeňçi topar bäsleşiň deslapky döwlet derejesindäki tapgyryna gatnaşmagy hukuk kazanyp, mekdep okuwçylary okumaga, bilim almaga döredilen giň mümkinçilikler üçin arkadaly serdarymyz hormatly prezidentimize hoşallyklaryny beýan etdiler. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuň 4-nji maýda saat 20-den 5-nji maýda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balqan vilayetine ötkäp duran bulutly howa bolup, bu nordan telesekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 13-18 gradus maýl, gündüzine 26-31 gradus maýl bolar. Ahal vilayetine ötkäp duran bulutly howa bolup, bu nordan telesekundy 7-12 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 14-19 gradus, gündüzine 27-32 gradus maýl bolar. Mara vilayetine ötkäp duran bulutly howa bolup, bu nordan telesekundy 5-10 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 15-20 gradus, gündüzine 27-32 gradus maýl bolar. Lewap vilayetine ötkäp duran bulutly howa bolup, bunyň ikinji ýarmyna vilayetyň günorta etraplaryna az kemýän şäher ýyllarym çakma mümkin. Demine günordan telesekundy 7-12 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 16-21 gradus, gündüzine 26-31 gradus maýl bolar.
Daşoğlu laytını ötkaptıran bulutlu hava ol, demuradı kuna oradan teyli sekundu 6-10 metre etken şemal olsar. Hava gecesini 14-19 gradus günüydünü 25-30 gradus maylı olur. Paytahtymyz Aşgabatda ötkapdyran bulutly hawa bolup, ony oradan tele sekundda 7-10 metr etýän şemal öser. Hawa gecesini 16-18 gradus günüýdüne 27-29 gradus maýly bolar. Ýurdumyzda boýunça may aýynyň 5-ine magnetik hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlar yaz pasyny günüň dowamyna howanyň derejesiniň öýtkäp durýanyny nazar alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 4 götürüm artmagy we howanyň akymynyň öýtküme bilen baglaşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip bilejek oňuýsy täsirleriniň öňüne almak maksady bilen ağız burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berje etmek elleri arasynda saklamak derordur. Mehriban eleşler, bulary berk berje etseňiz ýylyň islenip paslyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuň bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamryň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan äklem awatlarda ösüşler wetlenýär. Ähli ösüşlüň ödününde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki bizim ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş watyňyz.